Prezident Berdimuhamedov Ahal, Daşowul, Lewap we Mar vilayatlarynyň häkimlerine käyin jyglan etdi. 6 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedov vilayatlaryň hemde Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna video şekilli iş maslahatyny geçirdi. Onuň gün tertibinde 3 mesele ýagny regionlary durmuş ykdysady taýdan ösdürmek, möhümleýin oba hojalyk işleri hemde üstümizdäki bayramçylyklara görülýän taýýarlyklar barada gurrun edilipdir. Maslahatyň dowamyny prezident Ahal, Daşowul, Lewap we Mar vilayatlarynyň häkimleriniň dördüsine birden käyin jyglan etdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugy maglumat berýär. Habarda aýdylmagyna görä Ahal vilayatynyň häkimi Şöhrat Amanyeldiýew, Daşowul vilayatynyň häkimi Mehmet Bayramgulyýew, Lewap vilayatynyň häkimi Taňryguly Atahallyýew hemde Mar vilayatynyň häkimi Döwranberdi Anneberdi we käyin jyglan edildi. Wezife borçlaryny talaba laýyk berja etmän, yerli büdjete salatlary ýygnamagyň tapşyrygyny ýerine ýetirmegini üçin etmänligi üçin häkime käyin jyglan etmek hakynda degişli buyruk gol çekdi. Diýip Türkmen mediýasy oglan edilen käýinçleriň sebäpleri barada habar berdi. Adatça Türkmen medeniýetyny prezidentiň geçirýän hökümet ýygnaklarynyň dowamyny ýokary derejeli resmiýlere oglan edilýän käýinçleri işte goý beren düýüpli kemçilikler üçin nilip umumy düşündürüş berilýärdi. Hem de goýberler diýilýän düýüplü kemçilikleriň tebigaty aýdyňlaşdyrylmaýardy. Bu sapar oglan edilen käýinçleriň sebäpleri belli bir derejede aýdyňlaşdyrylýar. Olaryň ödönüni yerli büdjet hem de salgytlar düzýär. Türkmenistanyň salgyt ulgamyny ýurtda 2004-nji ýylyň oktýabr aýynda kabul edilen salgytlar hakyndaky bituw kanun düzgünleşdirýär. Şeýle-de ýurdun büdjet sistemasyny 2014-nji ýylyň mart aýynda kabul edilip, 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna güýje giren Türkmenistanyň büdjet kodeksi düzgünleşdirýär. Türkmenistanyň büdjet kodeksini tasdiklamak we güýje girizmek hakynda prezident Berdimuhamedowyň 2014-nji ýylyň 1-nji martyna tasdiklanan kanunyny Türkmenistanyň büdjet kodeksiniň düzgünleriniň berjaý edilmegine tapgyrlaýyn geçmek, şol sanyna 2016-2018-nji ýyllar aralygyna büdjetiň ýerine ýetirilmegini, 1996-njy ýylda kabul edilen büdjet sistemasy hakyndaky köne kanun esasyny düzgünleşdirmek gödeňinde tutulupdy. Türkmenistanyň her ýyl üçin döwlet büdjeti ýurdun parlamentine kanun hökmüne kabul edilip, ol merkezleşdirilen büdjetiň hemde yerli büdjetleriň feriştelerini öz içine alýar. Düýün geçirilen hökümet maslahatyny beýleki 4 vilayatyň häkimlerinden tapawutlukda Balkan vilayatynyň häkimine yerli büdjet üçin salgytlar boýunça käýinç oglan edilmedi. Oňa diňe vilayatda bu uğurda bar bolan kemçilikleri düzetmek hakynda görkezme berildi. Türkmen medeniýetyny yerli büdjetlere esasan kimlerden ýygnalan salgytlaryň nähili möçberde goşont goşýanlygy barada jekmejek maglumatlar agdalmaýar. Ýöne resmi media ýurtda hususy telekeçiligi üns berilýändigini, hususiýetçileriň döwlet gadnasyna goşont goşýanlygyny ýygyderli tekrarlaýar. Mononozal Azatlyk radiosynyň vilayatlarda häkimetler tarapyndan edenetlikli jerime töledilýän ulug sürüjleri barada käbir maglumatlar peýda bolupdy. Bu ýagdaýy yerli synçylar yerli büdjeti dolmak uğruna edilýän tagallara meňzedipdi. Video şekilli maslahatyň dowamyny prezident Berdimuhamedow vilayatlarda alınıp barlayan oba hojalyk işleri hemde vilayatlardaky dürli dehkalaryň guruluşyk işleri boýunça da häkimlere käbir bellikleri aýdypdyr.